Qazaqstan Respublikasynyň Daşary işler ministri duşmagy döredilen mümkinçilik hemde Türkmen töpregine bildirilen mehmançylyk üçin hoşallygyny beýan edip, Türkmenistan bilen diýip bolan hoşniyetli goňşuluk gatnaşyklaryny göstermegine Qazaqstanyna mühim ähmiýet berilýänini bellädi. Hemde mümkinçilikden peýdaranyp, prezident Kasym Jomart Tokaýewiň hormatly prezidentimide we Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagynda iýeren mehirli salamny we iň gowy arzularyny getirdi. Şeýleki mehman Aşgabatyň gödel binagarlyk keşfiniň öýedini uly täsir galdyranyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz hoşniyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Qazaqstanyň prezidenti Kasym Jomart Tokaýew iň gowy arzularyny beýan etdi. Döwlet başçylygynda Qazaqstan Respublikasynyň Daşary işler ministriniň saparynyň dowamynda Türkmenistan bilen Qazaqstan Respublikasynyň Daşary işler ministrlikleriniň arasynda fiýaty geňeşmeleriň geçiriljekdigini aýdyp, onuň netijeleriniň döwletlerimiziň arasyndaky dostluk gatnaşyklary mundan meýlekde pugtalandyrmaga hyzmat etjekdigini anan bildirdi. Duşun barşynda bellenşi ýaly Türkmenistanyň Qazaqstan Respublikasy bilen gatnaşyklary halklarymyzyň arasyndaky köp ýyllyk dostlugy, hoşniyetli goňşulygy we öýdary düşünşmäge esaslanýar. Ýurdumyz din hukuklyk, öýdary hormat goýmak we ananşmak görelgilerine esaslanýan döwletara gatnaşyklaryny mundan meýlekde giňeltmäge hemde pugtalandyrmaga uly ähmiýet berýär. Ýurtlarymyzda iki taraply inisiýasiýa, şeýlegem Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy, garaşly döwletleriň arkalaşygy we ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy ýaly awraýly halkara düzümleriň çäklerini işin hyzmatdaşlygy diýerler. Şonuň bilen baglanykda Merkezi Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň konsultativ duşuklary we Merkezi Aziýa goşmak formatlarynyň çäklerindäki üstünlikli öýdary hyzmatdaşlygyň ähmiýeti bellenildi. Şeýlekem iki taraplyň gatnaşyklary ösdürmekde ykdysady, alymy teňki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Gazak toparynyň alyp barýan işiniň ähmiýeti bellenildi. Toparyň nowatdaky mejlisi ýakyna Astana şäherine geçirildi. Bu toparyň işi iki taraplyň hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini açmaga, şeýlegem öýdary sewdanyň göçerlerini artdyrmaga, maýy goýumlary we bilelikdäki tassamalary işinleşdirmäge ýardym berýär. Medeni insanperwer ulgam döwletara hyzmatdaşlygynyň möhüm ugrы bolup durýar. Şunda ilim bilim, saglyk goraýyş, medeniýet we sport bolumlaryna hyzmatdaşlyk aýratyn orna gelýär. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Qazaqstan Respublikasynyň Daşary işler ministri Türkmen Gazak gatnaşyklarynyň iki ýurdun halklarynyň bähbidini mundan meýlekde ösdüriljekdigine anan bildirip, berek berege iň gowy arzularyny beýan etdiler.